Takam. Sesim var ya mı? Alo. Alo. Olmuyor adayla. Ogo. Ha öýüşli. Ne? Yo Türkmenna. Türkmençe urlap oturna. Maldi. About it onda. Taba dedeň näde edilýär? Edip. Ha. Takama mafya sen aşo. Valya çıkara emmesin 2 bol oynaly. Bas 2 bol gidel. Öwre dersiň da maňa. Eşdäňmi? Ha. Öç Näme öğretmeli? öçürme da mikrofon oynaly la bas. Ýaýaňda akylar boldy. İki adamı koydum. Bolýa, bolýa. Ben de alıyorum. Yok koruk ne yapıyor seyredeceğim? Ben seyredeceğim. Yüzünü almadın sam yıkılanmalı yok mu? Dır. Ne açınız yıkılasın? Eşeceğim mi? Ha? Ne açınız yıkılasın? Beş. 5. klas mı? Bu. Öyündakiler bilýärmi oýnaýanyňy? O. Bolýa. Kakyň nomeryny bilýärmi Nozan adam? O. Tamam. Ne? Awa, screenshot edelim. Boşa. İsadım. O. Näme? Gülýär alsam bolýar sera. İçine kan sanaýan seni görýär. Emekiň öýüzi bökdiler. Ne toplayayım ne? Düşünmedim. Toplayayım ne? Ay adam abilami? Oyna koruyorum ya adam. Yok, lay oynap görem o adamı. Seret öz aylan otyser paraşudun. 120. İnternetin doň ýa-mı? Ben adam. Ba. Atça. Adam var. Yok. Bu da seni. Allyň birini. Adam katil. Malades ikisini alypsyň ha. Ne oynaklar görmeydi o. Ewa. Şuat, Neyse. şuat 2 adam öldürdüň däme? O. Ha birmi? Bolýa. Ýaňy skaçat etdim dostum, skaçat edip oýnak gör diýdi şuat. Ýaňy emoda ýazdy, onda menem şuğa giyip durşum. Oynatma. Oynatma yok. Oynatmaýynmy? Bolýa, anan saňynan, ananmasaňynan. Menkä aýtmak. Sen girdin mesela. Meselem, öňem skaçat etdim, 2 sapar udaldy etdim. Doňa diýip. Şu adam skaçat edip baýdakdan tapdym sen baýdakda duran eken Türkmen baýdak girdim. Ha sen maýyna oýun etmedin. Sen bilmedin belki. Uzattım Türkmen'den. Türkmen diyetme. Kaçtı o. Kulağın nerede o? Ayşe yurttan geldi. Ha, sen baýdaga seretdiňmi? Ay baýdag tursyp çarsan ýalsa şu oturmala onu.
Dedim son Türkmen mi dedim. Yok Türkmenler diyen. Türkmen şuurla o Tirkam Türkmen mi dip sorayan da? Soraydım ya. Öýüşüň etdiň mi? İnanı etirem yok ne çok. Yürünem yok. Gidesin, Bayramçılı. gidesin gelen okma. Bilen yok mu? Ya bilem ağa. O da gidesin gelen okma. Mektebe gidesin gelen okma. Niredin? Men Aşgabatdan. Käň gurlayan gerek? Yok. Bizim bir oturayım. Bolýan ýerak gitmen, ark gitmenem. 140 metr diýe. Bilmedim özüm kelime. Aýaňa daňyp alyp gitmenem, sunkaňa sal menem. Mene sunkan sabunu. Yerde ol ya. Ben sura akmel ol ya. Äme, Kırar. ýyrtylar diýäň, soň elinde götermeli bolaýmy da? Ben özüm yere gitmel ol ya. Bolýa. Ançylaýna maşyn bardylaýny, ýerde durýar maşynlar. Halalla gideli. Ah, ana sende bar eýjan ha? O ne bilen bilen. İkram hem zaten. Bolýa. Nemo zipusau. Ay. Men bilem oho. Bir ılga bilýän boldy, atjan knopka ama görnenok biri aýrypdyr. Adam mı? Hem 4 attım. Adam atja. O. Sen kadanam. Tekrar bilen okma. Ana menem öldürdüm bir ýerine. Sen al öldürün o. Näme üçin şu wagt ýykdyň, menem attym, öldürdüm ha. Yıksan ben yıkma birinci. Yıkanın hesabı et Atja, ya. atja, bir atja. Näme telefon eýnýär? Kami. Düşünmedim. Kami. Xiaomi diýäňmi? Hı. Doňanokmy? İnsan kısa. Kami. Bollanma. Ona. Ertire sen oynayasın ya. Oyundan mı çıkan? Yana. Çıka, Kesetme. çıkavara. Nasıl mazuk. İçine giray mı? Uçmayayım içine. Şimdi yana. Açmayayım. Böyle. Eyle kad. Böyle. Eyle kadınlar. Hello. Bilmendi. Nira sırayım ben gidip var ya. O bak. Yine rol ya. Kadını bileyim. Hani? Kadın değerdi buraydı. Değerdi kupolya rol. Ay işte ayda sinirem uçanok şu adam. Marked a Sonra nasıl? location. İçine caylarına. Gördüler. Bunu ayağını izleştirdiler. Önüne attı. Adam badi. Açma. Ayttın ha. Sen bilýän ha. Çiğdin var ha. Görýän ha emmesine. Nette. İlya senin ya. Oynamakta. Birinci yere senin ya. Eyvah. Aldı yani. Allah'ım oho. Adam. Şuna seret. Duat adama. Adama tutulsun garo. Atayın ha. Ooo lootlanmalı. Malades. Yaşçığın got. Lootlanmalı. Yaşçığın gotarak edip bolýarmy? Başka ýerde luklap bolýar. Maňa seretme da utanýan o. Neçinci yıl sen? Men 96. Ooo. Gatyllyk kanma? Yok.
Yok, görme bakanlar. Gittik mi? Yok, gidelim zor. Oturalım. İntiham doğurtma. Hayçeli. Kaçın kavaralım. Baralı. Ya gideceğiz mi? İntiham doğurtma. Yok. Ruslar. İşte. Oo, dostum bak Oh. çağırdık. Hoca kurban tıptırman görýän oýan degişgenje bolan. Görüşelim. Murat Moğlan görýänmi? Oo. Murat Moğlan fanadym sen? Yok sen. Hemenmi? Bolan. Ben adamla yere gideceğim. Bolan. Önüňde adam böküp gelýär paraşutdan. Oynatma. İşte sokyan ol. Adam Kim? sokmamışsın sen. Kim men sokýanmy? Eýwa. Adam bak. Sana emine bastım. Adam ýerde görýän? Adray. Hadi bulmaz. İki duruldu. Zona yesin. Ay sen sokýan adamma diýip hiç kimem ýok haberde o. Gel yaro para otur. Bolluk. Bolluk. Garap otur garap. Gelme. Oh. Dur. Ne netti? Hangi yere? Ne oldu? Gel onu. Aw. Bah. Çekilim mi? O niýede ýazylýar? Näçip bilmeli onu? Bir minut nasıl durar kalsayn? Oldu. Olyalar. Dünyanın soradın ha. Ne çekilim var dedim. Awa. Anlamadım 4. Awa. Onda ne şu? Oldu. Bollymy sok. Taşı Sokýanmy? ver. Eşik bereyimmi? Eşik nädip ber? Ha. Bol. Al onu. İyi sağ ol. Marked a vehicle. Adam var. O oynayan erkek sesin. Kara. Teret skawrotka bilen öldürdüm aşwazykla. Kellesin urýan bolen, ýüzüni kan ýykylýar. Bile. Ne böyle? Näme boldy? Hiç. Taňs edip bilýärmi sen? Ana. Sen mung bolan maşyna sere. Of, aňaryňa urulyp etsene. Eşiňi çykaryp aňaryňa urulyp et. Çykar eşiňi. Başla ne? Tıks nanay. Ballama. Eşiňe ýara diýenişdaýda. Bolle, ýyny alyp bolmaýandy. Bildim düşündüm ha. Sen geçecek dağdan. Sakdymmy? Teýşiňe ştaýa duran. Bilýänler. Bak, görnen ok daýany. Adam bak. Teýşiňe? Ana bolle. Gördüňmi? Bile. Çok yan olsun var ha. Oynabilem ok. Yoho, sokama. Oynabilem ok deyip. Çok yan var. Bir ay oynamadım, anan maňa. Bir aýlap oynamadım men şunu. Allah'ım. Olay. Hiç şeýle ýagdaýda anana okşap atmaňa.
Onu yazdırdım. Hemen bunu yazdırdım. Neyse. Validet. Ne yanamadım. Kara sen alıyorsun. Açtım al. Ayo sokkan aro. Men Ana gördün mü? nememe men sesimi özüm eşitilýän awuşyksy oýnaýarmy? Sağlıkla oynayan seni. Ne gerekmi? Amin de sağlık. Bol. Ayo sokkan aro. Bolmadymy? Oy ne kitaplar olar. Sağlık verene. Ýene bolmady. Inni kitaplar toşna bolar. Ana, aýtdym bolar diýip ýokitdi benden. Ben tansı oynadım. Öňümden ha. Oyun otardymy?